يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Ey Peygamber, vaktiki sen yanına mümin hatınlar gelse sana beyat etmege, Hudaýa şirk getirmesizlige, ogurlyk etmesizlige, we zina etmesizlige, we ewlatlaryny öldürmesizlige, we ýalanny getirmesizlige, ol ýalanny öýleri ýasap çykarýardylar. We ýaxşy işlere asy bolmasyzlyga, pes şolaryň beýatlaryny kabul et, oşular üçin Hudaýdan magfirat talap et. Tahqiq Allah tebarek we taala gafurdur, magfirat eder we rahimdir, bendelerine rahmeder. Ya eyyuhellezîne âmenû la tetevellw qawman ghadiballahu aleyhim قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Ey müminler, Hudaýyň gazap eden jemaatlaryny gowy görmäň. Tahqiq şolar naumiddirler ahiratdan, gawra ýesi bolup ölüp giden kafirlaryň ahiratdan naumid boluşlar ýani. Bismillahirrahmanirrahim. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Hudaýa tesbih aýdar asmandaky we ýerdäki zatlar we Allah tebarek we taala tamamy işinde galipdir we hakimdir, her bir işinde hikmet bardyr. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. Ey müminler, näme diýip etmeýän işiňiz aýtýaňyz. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Nihayetde yaman görülýän günah işlerdendir etmeýän işiňi aýtmak. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Tahqiq Allah tebarek we taala gowy görer. Ol bir adamlary ki Hudaýyň ýolunda saf baglap jeng ederler. Goýa şolar gurşundan goýulyp muhkem edilen divar ýanydyrlar. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Ey Muhammed, kavmuna yad et. Hazreti Musa öz kavmuna aydan wagtyny Hazreti Musa öz kavmuna aýtdy: Ey kavmum, näme diýip maňa eziyet berýäňiz we tahqiq siz bilýändirsiňiz men size iýerilen rasuldygymy? Pes wagtyki şolar telekelikde sabit durup hakdan öwrülip munharif boldular, Allah tebarek we taala şolaryň galplaryny munharif edip hakdan öwrdi. Allah tebarek ve taala fasık cemaatlaryny dogry ýola hidaýet etmez.